Gadyrdan ildeşler görşüňiz ýaly işden geldik. Gijiräk boldy. Ine karawanlaryň arasy galýan ýerimi görkezeýin diýdim. Otaglarda ýatyrlar şonuň üçin otaglara girjek ýaly galan ýerleri görkezeýin. 3 sany otagymyz bar. Bir maşgala, 2 sany aýratyn otag. Hersinde 2 kişi, 2 kişi galýar. 6 adamlyk. Birinji biz bärde galýarys. Maşgala galýar. Bärde de aýratyn adamlar. Girelge. Bu duş. Baba. Biziň öňki karawanymyz aýrady. Bärde bir bulam umgalnik. Çyrasyny öçüreni. Indi bärden zaldan gaz jaýa girýäs. Gaz jaýda näme bar? Görşüňiz ýaly gaz peç bar. Şeýle bir giden gözenekli zatlarymyzy goýar ýaly, azyklarymyzy goýar ýaly ýerler bar. Her kimiň ýeri aýratyn bolýar. Şular ýaly. Bu tarap, bu tarap görşüňiz ýaly. Uf. Ayak paça çorbamyzam gaýnap dur. Şu şekilde hemme kişiň zady aýratyn. Ne bu doňduryjy sowadyjymyz. 6 kişä şuny berýärler kiçiräk birazjyk. Ýokarsy. Doňdurýan ýerem şular ýaly. Görşüňiz ýaly bu bölümçe mun ýaly. Indi oturylyp nan iýilýän ýere geçeli. Bunda da şular ýaly oturgyçlar bar. 3 sany. Bular da bar. Kreslolar, diwanlar. Görşüňiz ýaly bärde de ýene zatlarymyzy goýmak üçin ýerler bar. Häzir gaty on ýaly sowuk bolmansoň bärde ýakmandyrlar. Birinji giden ýerimizde Warfelferimdi. Şonda şu peç işleýärdi. Gaty gowy ýyladýardy we bular da edil şon ýaly ýyljajyk bolýardy. Hädil häzir her ikisi hem işlänok. Otaglarda tokgul peçler işleýär. Şular şuňuz ýaly. Bulam ikinji işigimiz. O taýdan hem girip bolýar, bu taýdan hem girip bolýar. Biz ýöne muny elmydama ýapyk goýýas. Häzir açyk goýupdyrlar. Ine, daşary. Görşüňiz ýaly, bärde-de oturyp çaý içip nan iýip bolýar. Otlary aýyrdylar. Aslynda göni çykan ýeriňde ot bardy. Alma agaçlary, eýleki karawanlar şu şekilde. Ine dostlar, galýan ýerlerimiz şular ýaly erbet däl boljak. Howa gaty sowuk bolmasa bolýar. Şu şekilde aýnada ýekeje aýnasy bar. Tutular hemme zady bar. Görşüňiz ýaly. Oňuşmazça däl. Öý oňat. Ýa munça bolsa bolýa. Onda görüşýänçäk sag boluň, sag-aman oturyň.